Yine de gije galym. Sen gittin menden ayrılıp. Yine de bagta gidýän ýoly ýitirdim. Ondan soň yalan ýaly bolup galdy arada arzuwlarym. Ýüregimde harasat. Halymdan eser ýok. Edil dağlar ýyklan ýaly bolup üstüme. Entegim inanyp bilemek. Entegim inanyp bilemek. Eýsem o däl. Men malmolum seniň gujagynda. Men malmolum. Men malmolum laçynym. Men malmolum. Bugun ýer sähär bilen bäwul satýan gyýlara sowat etdim gözlerimi. Öňümden ilkinji çykan adyma sowat etdim gypgyzan ellerimi. Senin arzuwlarynyň baryny berdim şemala. Menne sana deýişli hiç tat galmadymy? Inne akwalymy örmürün gapgara taşlarymy. Eýsem edildin, eýsem edildin. Meniň ellerim bardy günýal elleriňde. Men mardym seýulim. Men mardym. Inni meniň içim alawlap ýanýar. Sen gideliň bäri. Öz kölegemdenim gidilenmeli boldum. Yine de üstüne gelip seni menden soraýarlar. Senin adyň birinji harpyn eşdenimden dünýäm ýykylýar. Gaçdan bolanyk, dymsam bolanyk, gitsem bolanyk. Ýüregime daş basylýar. Iň kıyın näme bilýärmi? Her gün ýerden seni ýüregimdäki dar agajyndan asýar. Soňra da ýalňyz galyp, ikimiz üçin çağlar ýaly aglaýan. Çağlar ýaly. Çağlar ýaly laçyn. Inne bilýän, sen menden ören uzakda, ýa dillerde. Söýgümiz bolsa goşgularymyzyň ýanan setirlerini. Gurap ýere gaçan ýapraklaryň damarlaryny. Bölük bolly arzuwlarymyz nirede? Bile garrajak. Bila garmalla taşlarymyz. Seret. Nenen gynanç bilen seredýär bize. Entek. Dogulmadyk çağlarymyz. Bolanlara entegam inanyp bilemek. Entegam inanyp bilemek. Entegam inanyp bilemek laçynym. Entegam inanyp bilemek. Ölüm hatyaly bolup galy soňky duşumyz. Kütük bıçak ýaly bolup oýdy ýüregimiz özlerim. Eýsem o däl men bolmalym gujagynda. Diňe men bolmalym laçynym. Söz beripdik. Andy çypdyk. Bir arzuwan anypdyk. Diňe meniki diňle garaýadym. Diňe meniki diňle. Diňe meniki diňle. Diňe meniki diňle.